Yana mırgıdak geçýäşi hormatly watandaşlar. Başlarsyň geç çykyş edýän üçin şu Türkmenistanyň gelen ýene bir habar bardy. Bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasynyň 5 adam barlygy barpdy aýyň 6-syna. Bir hepde işläp, indi jemläpdirler şol. Bir hepde eden işleriniň jemini şuny çykyş edip, ana wekil aýdyp otyr. Türkmenistanda koronavirus ýok diýe watandaşlar. Bar zady ýok diýip görkezýär. Buna nähil düşünmeli. O taýda halkymyz ejer çekip otyr. Günne adamlar bu kesele duçar bolup nädip çykjagyn bilen öýünden çykmak bolan adamlar maska giýmeli hökümetiň özü tapyp otyr bu oýny. Eger hiç zat ýok bolsa, onu näme üçin adamlar maska giýmeli? Eger bu zatlar ýok bolsa, onu näme üçin aýyň 16-syndan 23-üne çelli Türkmenistanyň ähli otlaryň ähli gatnawy, transportyň ähli gatnawy ýatyrylýar. Näme üçin hemme çäreler ýatyrylýar. Diňe şol köçelerde polisi işlemeli ýa-da adyk dukanlarda görkezýär. Galan hiç ýerde hereket bolmaly. Onu näme? Aýsy kesel ýolukdy biziň halkymyza. Watandaşlar. Näme? Ara hastalyk mı? Bir mergi keselimi? Näme onun eger koronavirus däl bolsa? Bu näme üçin o gelen adamlar, ol bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasynyň gelen adamlar bir eger özü egin ak halatly adamlar ýa şoňa medisina urunyny başkarýan bilermeler bolsa, näme göze durtulyp duran zady görmeýärmi ýa görmezlige salýarlarmy? O bolup biler, bular ağırlap eýlä kitdiler, beýlä kitdiler, görkezmediler, zat etmediler ýöne. Onu näme üçin onu bütün dünýä ýanky koronavirusly kartasyna Türkmenistan giýirildi. 100 adam keseldi diýip. Barda şo kartada. Bizim gördük ha ildeninde. Onu nereden gelýär bu kesel? Onu näme üçin ozal 6 aýlap sesi çykylma koronavirus barada ses çykarmak gadagan edilen döwletde koronavirus barada gürläp başladylar. Bu nähil düşünmeli? Şol para peşkeş bilen şu zatlar alyny diýmäge bize ýa ýazyly diýmäge ýa netije çykarly diýmäge bize esas berýär. Hana halkymyzyň ýagdaýy ýene de komisiýa çykarýan netijesi. Men olmuşy çykyşlarymda aýdym, saparagan sahypasyny neden çykyşlarymda. Şo Donald Trump'ym ýöneköy ýere şol bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasyna Amerikan töleýän ýanky wuznosy barda, agzalyk, çilelik wuznosy. Şo puly berjek geldi. Sebäp ol bir ağırladı, pandemiýa barady, dogry maglumat bermedi. Ine bular bütün gidip ýatan döwlet ağırlap otyrlar, halkyň gylyp ýatan görmeýän bular. Şu azı haber hiç kimi yatıranak şu gece. Bizim halkımızın yüzünü edilýäni çılık çekilen ýaly. Demek biz halk hasabyna da görülmeýän bolmaly şemel. Eger şeýle netije çykyrylýan bolsa. Şu netijeni çykaran bir aşlaň bir yüzüne gözüne seredesimiz gelýär. Ne yüz bilen şu zatlar şeýle netijeni çykarýar. Yani bir hasip zat ýok bu dünýäde. Her kadardan hasaby var. Hasabaty var. Aly bersede. Hasabat bermeli var ol adamlara. Nerede ýaşanlar? Diňe bir Türkmenistany serpikden aýtyranak bular ýaly berilen zaklучение diýmek ol bütün dünýäde ertiden başlap ýaýrap başlar. Ýöne şumal öňümiz giýje bolansyň ertire çykylanyk, ertik habarlarda dünýäde ýaýrar. Türkmenistanda ýok diýip karar çykardylar. Kim bilen şok. Indi görýän
Sebäbi näme üçin Gurban Guly ähli hökümetine barın gidin diýinje alyn. O ana sizden Ahmet Urfadan çykdyňyz diýip özüm gün bolup gitdi. Näme üçin şonu şey? Öyle ýam şo baran komissiýa bilen ýam görleşip, dilleşip, arkaýyn olaň çykarjak netijetini bilen sen bulan hemmejini Ahmet Urfadan ogratdy diýip düşünýänmi? Başgaça bolma haky ýok vatandaş. Diýmek ol öňünden bilýän eken näme netije çykarjak şu komissiýa. Şoň üçin hemme zat ol aradaýdylar. Geçen aýyň şulaýyň başyndan bäri o keselhanalar eýle geçirdiler. Keselliler beýle akitdiler, padwalarda saklaýarlar ýa ýene bir ýerde opşytlar akitdiler. Keselhananyň içinde keselli ýok. O şartları öňünden planlaşdyryp hökümet edip oturan işi şu. Netijesine mene şunu gördük. Hiç zat ýok Türkmenistanda. Koronavirus ýok vatandaşlar. Şo komissiýaň beren ýa-ni zakurçylygyna laýyklykda. Diýene taýagyň iki uju bar diýilen, eger olar beýdiýän bolsa halkyn başgaça etjek. Hana şuň ýa-ni taýpamda goýdum. Amerikada ýa-ni Washingtonda ýa-ni New York'ta geçirilmeli mitingler var. New York'ta aksa Führerli 17'sine geçirilmeli, 16'sine ertiyle geçirdiler. Sebep 17'sine New York'ta hava bulaşık boljak, hava maglumatı berip dursunýan habar. Samalyot uçup biljek, ol banner bilen, şoň üçin erti öýläni goýupdyrlar. Nesip bolsa erti onam görür. Ol bir, ikinciden bulan planlaryna bardy. 29 iyulda Washington şäherine Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne protest geçirmek barada şu koronavirus bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň ilçisi çykyp adamlara jogap bermek üçin şu mesele barada. Indi bugünkü habardan soň o ilçiň jogap bermek gerek gal, ana komissiýa berdi jogaby. Koronavirus ýok diýip. Şonuň üçin olar şu Washingtonna miting geçirjek vatandaşlarymyz ählisi ilçihanadan soňra ene gitjekler şo birleşer, ýa-ni bütün dünýä saglyk saklaýyş guramasynyň kabulhanasyna. O taýda protest etjekler. Onuň ýene de goşmaça ýa-ni teklip aýtdylar. Şu Amerikadaky geçiriljek mitingde 29-na. Şol güni Türkmenistan üçin ähli umumy traur diýip elan etmek. Ýaz güni ýa matam güni. Kim nähil düşünýänmi? Bizde ente şol ölen ýeterleri bir arada şol Türkiýede wepat bolan ýa-ni arakdan ýok bolan ýigitlerimiz bar 50-60 oglan. Şolar üçin bir gün belli güni juma güni ýa-ni aýada okutdyr diýmese bizde ente milli matam güni şular ýaly meseleler üçin ýok. Ýöne näçe aý bäri halkyrlyk gelýär Türkmenistanda. Bilen adamam tutýan ýok. Bilen adyny ebedileşdirýän hökümetem ýok. Ýygyna ganalarına kömek edýän hökümetem. Bizim hemmemiz üçin ýaz halkymyz üçin matam. Şoň üçin olar şol teklip bilen hana çykyş etdiler. 29 iyul güni şol olaň ýörüş etjek güni matam güni diýip Türkmenistan. Şoňa hemme Türkmenistanlarym çagyrýarlar, şonu matam günini patap etmek ýaz güni. Diýmek şo gün Türkmenistanyň baýdagy bilen çykjak, şo baýdagyň ýüzüne gara lenta dakyn. Ýok özleri ýörejekler boýnuňyzdan üstäşer gara lentany ýa şu taýda gapdalyňyzda gara lentany atyň döşüňizde. Şol halkymyzyň duçar bolan gününe, duçar bolan derdine ýa ölümine biziň duýgudaşlyk günimiz, matam günimiz bolsa 29. Menem şonu gollayan adamlar şol edilen inisiativany vatandaşlar siziň hem gollamaňyzy etleýär. Nirde ýaşaýan bolsaňyz, haýsy döwletde bolsaňyz,
Şogun matam güni. Koça çıksaňyzam, miting etseňizem, öýde otursaňyzam, aýat okasaňyzam, dersen etseňizem, sadaka paýlasaňyzam, şogun matam güni. Kabul edin şunu bolşýar. Birek biz kömek etmeli, arka durmaly ýerimiz belli. Ýurdun içinde halkymyza şu häzirki wagtda başgaça biziň edip biljek kömegimiz ýok. Duýgu doşlugymyz bar. Ene şolan biz görkezmeli. Diňe Amerikadaky watandaşlarymyz üçin näl ol matamyny dünýä 4 günjüne pytyran ähli türkmenistanlary degişli. Şoň üçin şol gün gaýrat edeliň hemmämiz bir güýçlüğimizi bildirmek üçin matam güni. Türkmenistanyň baýdagyny gara lenta dakyn, göşüňizde bolmasa gara lenta dakyn. Miting etseňizem şogun raýdaşlyk Amerikada geçirilen miting bütün ýerde, Ýewropada öýüne howlusyny kim nähil geçirýän bolsa edip bermeli bärde. Ýöret resmi ursat ýa yüzläp müňläp mitingler eger ýol berilmeýän bolsa biz onu şol realiter etmeli bolýar. Ýöne özümiz bilmeli. Şu zatlar ilkinji nowatda. Şu bize degişli, şu biziň halkymyza degişli. Şol ölüp oturan adamlar, keselläp oturanlar biziň halkymyz, biziň dogurlarymyz. Tapawdy näme? Meňem hana gyzlar batdy 200 euro göni garyndaşym bar. Nebitde da şonçarak. Ýöne bütün halkymyz şu güne düşdi. Bärde ala tutarlyk ya adam saýlarlyk ýagdaýymyz ýok. Bu halkymyzyň tragediýasy watandaşlyk. Şoňa dogry düşünin. Şo diýmek 29 iýulda matam güni diýip elan edeliň hemme ýerde. Gaýrat edin şol Amerikadan gelen inisiativany, Narjan Muzafferowyň eden inisiatiwasyny beýlik ýoldaşlar bilen bilelikde eden inisiatiwasyny gollalyň ýerli ýerden. Şonu aýtmak isledim. İkinciden şunu aýtdym şol Saparaga bilen eden söhbetdeşligimizde aýyň 19-na 11:30-da ýanky Türkiýede İstanbul'da konsertwan öňünde adamlar bir sözünde bana durjak diýdiler. Men aýtdym, şonu geçip gitdim, durmaň şu taýda bolanak diýip. Enne şonu eşitip, şu sözüň dogrudygyny bilip, adamlar geçip gitse polisiýa mi işaret etjekler? Şonu geçirtmejek bolup adamlar şu köçede içinden bir provokator tutýarlar. Ýa-da ýeme kommenti bar, Saparagan sahypasyna girseňiz görürsiniz. Men beýle geçjekler ilçhanaň diýe ýeme äpsgetin daşlajak diýe, aýnalaryny döwjek diýe. Ene öňünden aýdýa şu zatlar men etjek diýip. Haçan biziň Türkmenistanyň raýatlary haýsy bir ilçhana aýnasyny daşlapdyr ýa döwüpdir. Nerden tapdy bu beýle gaýratly ýigidi? Ol ilçhanaň öz işgäri ýa-da. Ene häzir şo öz ýazan zatlaryny özler screenshot edip kopyasyny alyp erti Türkiýe polisiýine bararlar. Ene aýyň 19-na Türkmenistanyň ýanky raýatlary şu köçeden geçip biziň aýnalarymyzy daşlajak bolýarlar. Ene öňüne alyndy. Görýän bilen tapýan bakanasyn. Ol sesini çykarman göne geçip gitjek diýene adamlar. Şolaň içinde daşlajagy bar, belki eli çüýşeli ýanky kokteyl molotowy diýe, urşdy. Tanklar otlaýar düşmanyň kyny. Ýa şu mahallam bollanlar. Ene şol realizat bilen biziň garşymyzda terrorist diýjekler, ämetjek diýip özlerine bakana gözleyerler. Yani şolun adamda şonu ýadyr. Yani ben erti Saparaga bilen edip bolsa etjek çykyşymda aýdarym. Hep menki ýanşuwyn açylansa men bu kanalym ol Türkiýanyň hökümeti ýa döwleti görýänler. Öňkü kanal terediýärler. Emma Saparaga kyn seredip oturýar. Erti şonu aýdar. Hiç haçan Türkmen raýatlary ýa Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede ýa başga döwletde baryp öz döwletiniň ýa başga döwletiň mesela ilçhanasyny daşlan ýeri ýok. Türkmen parahat millet. Onun için Türkmenden terörist ýasamak gerekkel. Şonu aýtjak, ben erti ýüzlen Türkiýanyň polisiýasyna ýa hökümetine
Beytip adamları korkup ya onu doğru düşürmek gerek. Adamların canı yanıvat. İdinli galın çağaları var. 5 yıl, 10 yıl görmedikleri var öz çağalarını. Olar ölsegem öz maşgalamyzyň arasynda dip ýoluň açylmagyny ýa samalyot berilip ýurda aşmagynyň aladasy bilen. Hökümetiň azaryna da däl hana. Deňizde suwa düşüp balyk tutup aýlanşyp. Ine şeýlere watandaşlar ýa-da. Hani göreliň ertire çykalyň näme bolýar? Nähil habar gelýär? Ýöne 29-na şol Amerikadaky watandaşlarymyzyň göz öňünde tutýan planlary gaty dogry. Barsalar bütün dünýä saglygy saklaýyş goramasynyň näme üçin beýle netije çykardylar. Olaň eline ýüzläp adamyň sanawy var, koronavirusdan ölenler. Şol 5 adam tapmadyk bolsa biz halk bolup tapýar. 29-na şeýle ýene de ýüzlerçe, belki müňlerçe ýogalan adam sanawy geler bize. Ugradyň adam. Çekinmeň, indi bize ýetirere zat ýok. Ay hökümet ýyzarlaýmasyn, näme däýmesin. Kimden gorkýan? Eliňizden iň gymmatly zat ýakyn adamlaryň janyny alyp durka, o barada da hiç ýerde aýtdyrman urka. Ondan başga näme bize ejer görkezjek ol hökümet? Näme jebir çekdirjek? Oturuň, pikirlerin. Gayrat edin, uğradyň şu zatlar. Hana gelir, Aşgabatdan geldi habar, şunu okap berdim. Ana yemeden Lewapdan geldi. Koytannadan, Ýaşulynaty öldürtdi prokuraturanyň işgärleri. Yenem var. Hani Aşgabatda neresen familiýasy ady bar. Yazın gelsin. Uğradalyk şu 29-na şeýle goý umumy sanaw düzülsün, ondan bizim watandaşlarymyz tawşyrmaly ýerine Amerikada. Gayrat edin adamlar. Bolýa onu yana bir gezek giýjany rahat, erti saglyk görüşelim. Öňüňde saglyk watandaşlar.